Ene şegarnyň 2024-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty ýylyp aglan edilmek münasibetli geçiriljek çäherlere bagdalygy bermek dawratyna arnaşy mehmanlar üçin taýýarlanan medeni maksatnamanyň şäherlerine olar bir näçe medeni ojaklary we gözel ýerlere aýlanýarlar. Olaryň tanşlygy Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet muzeýine başlandy. Bir ýerde mehmanlar muzeýiň aýratynlyklary bilen tanıştyrly. Hemde olara Türkmenistanyň gadymy geçmişli taryhynyň dürli döwürlerine degişli gymmatly tapynylary barada gurrun berli. Muzeýde Türkmenistanyň şäherlerine ilki durmuş ýaşaýyş jemgyýetiniň gadymy döwürleri, ýürete taýýarlanan fotosuratlaryň, maglumatlaryň hem arheologik tapynlaryň üstü bilen görkezilýär. Soňra mehmanlar Seyit Cemalettin gadymy medeni binägarlyk toplumuna baryp gördüler. Özünün binägarlyk derejesi boýunça änewdäki Seyit Cemalettin Betjedi köp asarlaryň dowamyna günnägoriň binalary boýunça iş alyp barýan bilermenlerde uny gydyklanma döredýär. Bu miras nesillerimizi watan söýüjlik, insanperwerlik ruhuny terbiýelemekde, şöhratly geçmişimize, şuňyňyza buýsanyşy artdyrmakda, geljegimize beýik ynamy döretmekde uly ähmiýete eder. Soňra mehmanlar Akbuğday muzeýine geldiler. Muzeý gymmatly tapynylary özüne jemleýär. 20-nji asyryň başlaryna gadymy änewiň depelerine geçirilen arheologiýa barlaklaryň netijesinde türkmen halkynyň gadymy medeniýeti bolan halkda iqrar edilýär. Türkmenistan Akbuğdaýyň watan hökmünde dünýäde tanally. Aratenik usullaryň kämilleşmegi, suwarymly ekrançylyga geçilmegi, zähmet gurallarynyň täze görnüşleriniň barha köpelmegi, şularyň hemmesi ýerki neolit birinji döwrüniň bütün dowamyny ekrançylyk hojalygynyň ilerläp ösenligine şaýatlygy diýär. Ekrançylygyň ösmegi bu giň sebitiň bütün hojalyk durmuşynyň ösüşine, ýaşaýyş meskenleriniň we jaýlarynyň häsiýetine, uly binägarlyk amaratlarynyň ýönetilýän ustahhanalaryň we seneçilik merkezleriniň peýda bolmagyna öz täsirini ýetiripdir. Soňra mehmanlar Arkadaş şäherine aýlandylar. Olary ýordamydan bu döwre wap we täze ýer şäher bilen tanışdyrmak bilen tebigatyň ajaýyp künjegine gurulan Arkadaş şäheriniň aýratynlyklary barada gurrun berli. Mehmanlar Garkman Arkadamydan başlangyjy we ýygyk däwlet tagallasy esasynda binýat bolan täze şäheriň taryhy medeni seýilgäkine gezilençde boldylar. Seýilgäkiň şäherlerine ýerleşdirilen şekiller türkmen halkynyň gadymy taryhynyň we paýhatly pederlerimiziň döreden döwletleriniň miýzemezliginiň öýül boşly beýan bolup durýar. Mehmanlar şekilleriň her ýeri bilen aýratyn gyzyklanyp, olaryň türkmen halkynyň taryhy asarlaryň jümmüşine udap gidýän öýül boşly şäher gurulşyk ýörelgelerini aňladýanyny aýratyn bellediler. Seýilgäkiň şäherlerine bar bolan görnüşler hemde bu idesganyň öýül boşly guruş aýratynygy şany we kamynasibetli ýurdumyzda gurulýan giň meşhurly dawralara gatnaşlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Şeýlede Arkadaş şäherine öýül boşly seýilgä zowlaklary mümkinjegiň tebii aýratynlyklar bilen utgoşuklukda döredildi. Munyň özi dag eteginäki ajaýyp mekanyny öýül boşly howa gurşawynyň emeli gelmegini şertlendirdi. Bu bolsa şäheriň ýokary ekologiýa derejesiniň saklanmagyna aýratyn ähmetlidir. Arkadaş şäheriniň taryhy ülkäni öwreniş muzeýine ýerleşdirilen gymmatlyklar türkmen halkynyň öýül boşly däp desturlarynyň taryhyň dowamyny türkmen durmuşynyň dürli tapgyrlarynyň we halkymyzyň bir näçe ugurlary boýunça alyp baran senetgärçilik usullarynyň beýanyny gurulypdyr. Bu ýerde mehmanlar türkmen halkynyň asarlaryň dowamyna döreden we dünýä nusgalyk ýaxşy desturlary, ulanan gurallarynyň gap-gaşlarynyň aýratynlyklary, amala hasam sunwatana degişli öňümleriň öýül boşlygy we türkmen dinanlarynyň elinden çykan dünýä belli hallarynyň taryhy bilen tanışdyrly. Mehmanlar bu gezelençleriň öýüler üçin türkmen halkynyň baý taryhyny öwrenmekde aýratyn ähmetli bolanyny bellediler we munyň üçin türkmen tarapyna tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Arkadaş şäheriniň göröglady nähä döwlet açylyk sirkinde bolan mehmanlar bu ýerde türkmen bedewleriniň we atletleriň çalışma hereketlerine uly höwüslen tomaş etdiler. Dünýäniň dörli ýurtlaryna geçirilen awraýly halkara bäsleşiklerine uly üstünlikler galanyp, milli baýdagymyzy al asmana parladýan galkanyş milli atüsünnäki oýunlar toparynyň agzalary açylyk sirkine degişli dürli oýunlar görkezdiler. Bu görnüşler insan gylykly ahalteke bedewler bilen öz işine ussa çapyk suwalaryň hereketiniň öýül boşly sağlaşygyny beýan etdi. Medeni maksatnamanyň şäherlerine guralan gezilenç we uly şatlyk döreden şowkuny çykyşlar üçin Gahryman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşalyk sözlerini beýan eden mehmanlar taryhy asarlaryň jümmüşine udap giden türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklarynyň dünýä nusgalykdygyny aýratyn bellediler.
Şeýle-de olar täze şegerin binägärlik babatda bolşy, ýaly ekologiýa ugru boýunça ýokary halkary görkezlerine laýyk gelýärini aýdyp, Köpekdagyň eteginäki ajaýyp künjekde bina bolan täze şegeri türkmen gudraty diýip atlanyrdylar.